Nemis dilindäki ad çalışmalar jemi 90-dır we türkmen dilindäki eserlerinde biraz tapawutlanýar. Gelin indi olary seredeliň. İş, men, du, sen, du köplenç dost ýarlaryň tanyş bilişleriň arasynda ulanýar. Ony resmi ýerlerde ulansak biraz gödegräk bolýar. Ol oglan ýa-da erkek adamlar üçin, ol gyz ýa-da aýal maşgalalar üçin, ol demek cansız zatlar üçin, olar. Bu hem resmi däl, şonuň üçin diňe dost ýarlaryň ýüzlerine ulansa bolýar. Biz, siz. Bu ýerdäki resmi ýerlerde iş ýerlerine has köp ulanýar we sözlemiň niresine gelse-de baş harp bilen ýazylýar. Olar. Bu hem resmi iş ýerlerine ulanýar. Bular iň çalt öwrenmegiň usuly bolsa diňe ýa tutmakdyr. Şonuň üçin bularyň 90-syny hem ýa tutup nirede nähil ulanmalydygyny bilmelidir. Gelin indi bolsa bulary meselemler arkaly berkideliň. Meselem, ich lerne Deutsch. Men nemis dilini öwrenýärin. Wie heißt du? Adyň kim? Heißt Ataway. Onuň ady Ataway. Sie ist 20 Jahre alt. Ol gyz 20 ýaşynda. Es ist eines gutes Buch. Bu gowy kitap. Ihr habt gut Mannschaft. Olaryň topary gowy. Wir sind jung. Biz ýaş. Wie heißen Sie? Siziň adyňyz kim? Sind Sie bereit? Siz taýarmy? Şeýlelikde dostlar, ad çalışmalara meselem getirdik. Sözlemiň düzülüşine kän bir üns bermäň, olar indiki videolarda öwreneriz. Esasy ad çalışmalar nähili, nirelerde ulanýar, şoňa üns beriň. Ve videom peýdaly bolandyr diýip umyd edýän. Nemis dilini öwrenmek isleseňiz, YouTube'da kanalyma agza bolup bizi goldap bilersiňiz we kommentariýada öz pikirleriňizi ýazyň. Onda näme indiki videolarda da görüşýänçek hoş, sag bolun.